Assalamu alaykum edi vatandaşlar, sagaman oturanmasyňyz. Gündüzleri nurly, gijeler aýdyň. Azuda awadan ýurdumyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, sevgini hem aşyklaryň mekanyna, galkynyň göwnleri ganat baglayan asyssy genji kendi watanymyzda il halkynyň ykbalyny ykbal edinen beýik işler bilen dünya akrar edilen gahrman arkadamyzyň saýasynda biz size dünýädäki elem gowluklaryň yaran bolmagyny arzu edýäs. Merdana halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini, watanymyzyň halkara awryn ösürmek ugrunda beýik işler durmuşa geçirýän gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tutumly işlerini hemişe rowaj almagyny arzulap gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Mehriban ýerleşler, edi watandaşlar, gahrman arkadamyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda ähli ulgamlar bir hatarda aýdym sadymyza, medeniýetimize, sungatymyza uly mümkinçilikler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň saýasynda biziň ýurdumyzda toýlanýan toýlarda aýdym sadlaryň owazy belentden belent ýanglanýar. Edi watandaşlar, mehriban ýerleşler, bizem şu günkü gepleşigimizde hormatly arkadamyzyň aýdym sada, medeniýete, sungaty döretip beren mümkinçilikler dogrusynda söhbet etmegi makul bilik. Biziň bu gepleşigimiziň mehmany Marul aýatynyň ýoluman Humaýew adynaky ýürüte saatçylyk mektebiniň talibi Çary Berdiýew. Çary, gepleşigimizde hoş gördük. Ene hemmemiziň bilşimi diýäli gahrman arkadamyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda her bir günimiz toýlara, bayramlara weslenýär. Gahrman arkadamyz biziň ýurdumyzda aýdym sada, medeniýete, sungaty uly mümkinçilikler döredip berýär. Bir näçe ýurdumyzda toýlanýan toýlarda aýdym sadalar belentden belent ýanglanýar. Ene sizem hormatly arkadamyzyň şu medeniýete, sungaty döredip beren mümkinçilikler dogrusynda söhbetimiziň başyny başlasak. Hormatly prezidentimiz aýdym sada, sungaty uly üns berýär. Her bir owalarda, şäherlerde medeniýet öýleri gurulýar. Şol medeniýet öýlerde biz ýaşlar üçin baryp täze aýdymlary, täze saýlary öwrenmäge uly mümkinçilikler döredýär. Biziň medeniýet işgärleme daşa ýurda gidip medeniýet hepdeligini geçirmäge uly mümkinçilikler döredilýär. Men wekil balar etragynyň Gara Owa medeniýet öýüne aýdym sada ugru boýunça işledim. Şo taýda bir näçe aýdymlar aýtdym. 2015-nji ýylda ýanglanýarym telewätleşigine gatnaşyp şo taýda ýeňji bolmak meňem paýyma düşdi. Häzir bolsa şo taýda bir näçe halepalardan öwrenen halk aýdymlarymy ýerine ýetirip berýän. Başyna.
Meni taylap tapıysymy aşık men. Bilbildi kuvadım bilin, bilbildi kuvadım bilin.
Aydan soğurdu tarladı, köpük yürü vatanladı, yapıp yürü vatanladı. Bunlar köşede ağladı, arma kendilerle gelin. Ya bunlar köşede ağladı, bunlar köşede ağladı, arma kendilerle gelin. Arma kendilerle gelin. Aşnile ediyarım idamiyle barışmadı. Yürük var mı, gerine var mı, gülümündeş görüşmedi. Yürük var mı, gerine var mı, gülümündeş görüşmedi. Ütüp göğe elem asar, yalım bilir yalım boşur. Soyundur yerim boşur, bağlar mehir basmati. Soyundur yerim boşur, bağlar mehir kerişmeti. Aşıgimin almanarım, kalktı bakar yalıydım. Yaş yürümün pov devir yarım, alkan nedi kerişmedi. Yaş yürümün hey devir yarım, alkan nedi kerişmedi. Ütüp göğe elem asar, yalım bilir yalım boşur. Soyundur yerim boşur, bağlar mehir kerişmedi. Soyundur yerim boşur, bağlar mehir kerişmedi. Gülümün deşe öşmedi, yıdabilim kor görüşmedi. Neçare hemmemizin bilişmediği ädirki wagtda bizim yurdumuzda bir nesille atadan oğula halipa şähertden dowam etkilen bir näçe halipa şähertlik ýol bar. Hormatly prezidentimizin saýasynda bizim yurdumuzda bir näçe halipalan aýdymny häzirki wagtda ýaşlar täze öwüşgünde ýerine ýetirýärler. Bizim yurdumuzda hormatly prezidentimiz halipa şähertlik ýolunda uly mümkinçilikler döredýär. Indi ýene şu ýerde sizle bir sora bilen ýüzlenýärmiz ilkinji halipalan bardy aýtyp geçseň. Men şu ilkinji halipa ilkä bir gaýbana diňläp, soňaň şu işe baramda baňa birinji bilen Alty Gurbanow halipalyk etdi. Şu taýda aýdymyň bir näçe tilsimlerini öwretdi, ýinje sırlaryny öwretdi. Ondan soň Maryanyň ýolaman Hummaýew adynaky ýürüte saatçylyk mekdebine okuw bardym. O taýda bolsa Didar Meredif
halipalyk etdi. Şeýle Nurmurat molum uly ýardam berýär. Halipaňdan öwrenen ikinji aýdymlaň bardy durkeşde. Zöhre Tahir Dessandan oýanmalyň diýen aýdym. İlkinji ýerine ýetiren aýdym boldy. Ondan soň ýaňlaryny ýarma gatnaşanda şu ýurdumyzy hormatly prezidentimizi wasp edýän aýdymlar aýdyp, ýaňlaryny ýarymda ýeňji bolmak meňe paýma düşdi. Maranyň ýoluman Hummaýew Anaky ýurtçylyk mekdebine Didar Meredew halipalyk edýär. Şol öwretýän bir näçe aýdymlar bar. Öz aýdym bölümden wakalyny aýdymlar, Elem Aşor diýen aýdymlar, şoňa mene aýdymlary şu wagt aýdyp ýör üstünde işläp. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine şol halipalardan öwrenen aýdymlaryňdan halkynda ýetirelim, soň söhbet döşlüğümüz dowam eder. Ağlar geçti üstünde yine başım taşa eğildi çıkabilmem yadlamam sana bir yaşıl bir far bir elim boşur yaşlamamın yoluydu göründün sen bizim olup iki çöl
aydım aycar keyfini koşsana yollayan gülüm tanışlık içinde kıyılara bulsun tamam keyfim değil geçen keyfini geçen keyfini la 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 keyfini keyfini yöne keyfini şahırın bağlarında şakılan sukur yollarını kuşları bağları bilir dediğin yayka o tinayı keyfini keyfini yöne keyfini yöne keyfini la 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 keyfini keyfini yöne keyfini sana kuşlayı öterim Ünlür yerin aldım dolu kellemi Tuğdasın yarın gök yer oynayar Yeri şol tuğdaş tamam denemi tamam denemi La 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 keyfini, keyfini, yöne keyfini Keyfini, keyfini, geçen keyfini Hey! Çär häzir kwatda biziň ýurdumyzda bir halipalan aýdymlaryny häzir kwatda ýaşlar täze öwşüni ýetirýär. Bir näçe ýaşlarymyz estrada aýdymlary häzir kwatda toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýärler. Indi şu estrada aýdymlar, halk aýdymlary bar, halipalardan galan. Indi şolaň haýsy ýerine ýetirmek üçin siz aňsat bolup durýar. Men özümi esasy ýakynara şu türkmen halk aýdymlary o estrada aýdymlarym gawat delýär bir esasy özümi şol ýakynara görýänim türkmen halk aýdymlary ýakynara görýär. Ilkinji aýdym döredinde ilkinji dinleýjin kim bolup durýar? Şu enem atam iki şolar dinleýär. Şolaram ejemma şolam bolmaýan ýerine otandy dinläp otyrka soň ýanyna baranda şu taýyna nem etmedim bir ýyl bolmady diýip şu taýyna aýdýar-da kemçiligimi. Oňa menem şonu soň geçip şu taýyna bir gaýtalak görýän ýene. Dinleýjim şu enem atam. Soň ýüreti halipalarla maslahat edýän şu wagt bir näçe aýdymlar işleýäs täze aýdymlar şu ýüreti bayramçylyklarda aýtmak üçin ol şonda Nurum Murat molumdan maslahat sorýan diýdar mered fikirden şu wagt. Şu studiýa baramda da şu taýyny eýlere al, beýlere al diýip şu wagt ýardam berýärler. Toňdan çykýan pursatlara ma bolýandyr. O pursatlarym bolýar. Ine ilkinji aýdym ýerine ýetiremde ol hökman birde bolmasa birde toňdan çykylýar da ony käwat özüňem diýip bolanyk soňa dinläp otyrkan duýulýar şu taýda molum baryp şunu eýlere almaly, beýlere almaly, şeýden de şol ýerine barýar diýse şonu täzeden işleseň hakykam şol ýerine baryp şol aýdym ýerine düşýär. Häzir bolsa indi şu taýda halipalar aýdymlaryny ýerine ýetirip berýär.
çok anati Harayıp ak anani kalan kekilip Ay gelir firana Garim hayrana Aklım hayrana Dilimi yadı Dilimi yadı Kalan kekilip Ahey, tükendire kömüş yer taranma. Yıktırma doluyor mu kavga yönerdi. Hayırlar ayrılır ani hayana. Sevgilimi yada karar kendili. Bir gün aydar bu şey sevdamış olur Bu makine dinlemeyi dolu hoş olur Bu sıkıcık yeri kayandaş olur Cak cak edip göğe gülür kekilip Ay gelir firana Darin hayrana Aklım hayrana Sevgilimi yadı Sevgilimi yadı Sanar kekilip Yok gelir firana Darin hayrana Aklım hayrana Sevgilimi yadı Sevgilimi yadı Sanar kekilip Ayıcak şapedip göğe gülür kekilip Ya adım navat, gözüm navat Ya adım navat, gözüm navat Kırdı külyen ellerimde Ay dilim avat, dilim avat Kaldı külyen ellerimde Kırdı külyen ellerimde Ya dilim avat, kaldı külyen ellerimde, bürüdü külyen ellerimde. Ay bayrak geçip ay filmi, bilmedim bu il kimin baktı, bilmedim sen kimin baktı. Ay o kovuk düşer yankı benim çıtken böllerimde Benim çıtken böllerimde Ya ey oğlum yıkma kurşun bilen
aydymçy bol, sazanna bol, bir şahyr bol hökman bir adamyň özüni dinleýän aydymçysy bolýar. Indi sizde esasy dinleýän aydymçylaňadyr. Belki halypalaň aydym dinleýänsiň. Halypalaň hemmenem dinleýän, Sakajek Baram dinleýän. Esasy ondan soň Balla Hajyp ba, olaram dinleýän. Ondan soň şolardan özüme bir ýakynrak aýdyp ýerine ýetirip biläjek aydymdan saýlap alýan. Şu özüme gidäýär diýip şeýlere edip, Özüň laýyk görýän aydym. laýyk görýän aydymdan alyp şeýdip halk köpçüligine ýetirip durýar. Edil halypalaň öz bolmak mümkin näl ýöne başardygymyzdan ýerine ýetirýäs. Käbir halatlarda bolýar, bir aydymçylar ýa medeniýet we sunugat işgärler ýa sazanlar bilen söhbetdeş bolanda her kim öz üçin bir temany saýlap alýarlar. Käbir adamlar watan wasbetmek gowurýar, käbir adamlar halypalaň aydymlaryny ýerine ýetirmek gowurýar. Indi esasy siziň temaňyz haýsy orada aydymlar ýerine ýetirmek halýaňyz? Men esasy şu sesem biraz şu Türkmen halk aydymlaryna gowy diýär. Biram şu wakalyny aydymlar açyk özüme gelişýär diýip. Esasy şol ikisini köpürak saýlaýan şu ýollary. Esasy näme wasbetmän gowurýar? Watanmyzy, mehriban, käbelenmedi, enime de atamyzy wasbetsen azam aydymlar şonda ýerine düşýär-de. Çar häzirki wagtda bir näçe şahyrlaryň şygyrlary häzirki wagtda gaziýet jurnallarda çap edilýär. Bir näçe şahyrlaryň goşguklary aydym edilip halkymyza ýetirilýär. Esasy siz üçin aydym ýerine ýetirmek üçin haýsy şahyryň goşgusy ýeňil bolup durýar? Halypamyz Murad Ömeriň goşgulary aydymda gowy diýär. Ýerlikil her bir sözleri watanmyzy, ýurdumyzy, arkadamyzy, gelniler wasbeden hemmesi öz ýerine düşüp durdy. Ondan şoň goşgulary hazam şu aydymda saglaşyk bir gelişikli diýär. Esasy haýsy goşgularyny aydymlarda öğretdiň? Birdir watanyan seni gördüm geljegin sahabatyn, seni gördüm adalatın kanatım, sen aylanyan damarımda kanımda, o ol ahir yekedir menin kafamım, barıdır arkadağım, barıdır vatanım, barıdır arkadağım, barıdır vatanım. Şoňaly halypalaň goşgularyny aydymda öğretmän gowurýan. Mümkin bolsa ýene gepleşmegimiň şu ýerine halkymyza aydymlaryňyzy ýerine ýetirip berseň. Başlasın. Ay unuttum sıkanma dünya
yıkan giden oğlu kurban. Binip aksa kaladın, görelimden kaladın. Bülbül kimi ağladım, ağladım, ağladım. Didimde var bakman bir, gidiverdim Lokman bir. Ay Lokman bir, Lokman bir. Ay Lokman bir, Lokman bir, can Lokman bir, Lokman bir. Sinsiz dünya kararı, var kenarım var yani. Ay Lokman bir, Lokman bir, can Lokman bir, Lokman bir. Gönlüm tapmar giderim, alem barka bedelli. Düşür gelmem ketille, men yanıma bak yanı. Düşür gelmem ketille, men yanıma bak yanı. Ay Lokman bir, Lokman bir, can Lokman bir, Lokman bir. Sorarın aydın günü, sorarın daha yedin. Aylanıp bir hüdünlü, hüdünlü, hüdünlü. Taparım ben Lokman bir, ay Lokman bir, Lokman bir, can Lokman bir, Lokman bir.
dostum sen. Sen bilen akanlar çayım şerevim, kış günüm yad ile gülün dostum sen. Sen bilen akanlar çayım şerevim, kış günüm yad ile gülün dostum sen. Ya sen bilen bir kuşam memlem bilimi, kuvandırdım görülmedim ilin iyi, kuvandırdım görülmedim ilin iyi. Sen bilen aşırdım aydın yolumi, gül kimin şulasın falan dostum sen. Ay sen bilen aşırdım aydım yolumi, gül kimin şulasın falan dostum sen. Ahay! Sen bilen dekinin cani almadan, sen bilen dekinin cani almadan, yakalıp kum bulup gittik gelmeden, yakalıp kum bulup gittik gelmeden. Kim bilen nur çayan ay hem yıllarda, perişte kemayet verin dostum sen. Ay kim bilen nur çayan ay hem yıllarda, perişte kemayet verin dostum sen. Sebepler sen bayramıma kıyma, sebepler sen bayramıma kıyma, bak kuşum doldurdum nefrim üyümü. Dostluğun güllüsünü koyuna, halal zahmet adın alan dostum sen. Ay dostluğun güllüsünü koyuna, halal zahmet adın alan dostum sen. Gülkümün şulasın salan dostum sen. Ay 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 her işte himayet verin dostum sen. Ey. Aydym sady uly mümkinçilik gören mehriban arkadamyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Alyp baran işleri elmede amara bajalsın. Sağ olun çare yerine etip beren Aydym üçün, gelip beren gurrunuz üçün ilmidama gahrman arkadamyň saýasynda Aydym sazyny o wady belent ýanlatyn. Ine mehribaniyleşler biziň gepleşigimiziň dowamyna size ýetirmekden aydymlarymyz, söhbetdeşligimiz şulardan ibaret. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamyň saýasynda biz size diňe agzy berligiň, asudalygyň ýar bolmagyny, bereketli saçaklaňyň bereketten dol bolmagyny, bagtyarlygyň o wadyny ýanglanan huty sesleri hemişe öýleňizde ýanglanıp durmagyny arzuw etýär. Milli medeniýetimizi, sunnatymizi dünýä çykarmaga ul mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyň janyny sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj alman arzuwlap gepleşigimiziň nowatda sany geçirip durýar. Gepleşigimiziň ilk sanlaryna elimde duşança hoş wagtyňyz.